Salam vatandaşlar. Nemeden başlayıp nemeden koyacağım bilem yok. Yine şurada ben neyle bildirecek. Şu saylavlara bir topor deleşkeler çıktı. Onlara karşılığını bildirecek. Siz ne hil adam ey? Beni düşünü bilem yok. Ne mezatlı oturana hiç aklını alıp düşüner yağlı değil. Bir azrak o sen bir halk hakta bir fikir edin ya siz. Halka nähili ýagdaýda ýüreýän daşar ýurtda hemmeniz bilýäňiz, hemmeniz bilesiz. 60% ýurtdaşynda o nähili saýlaw bola diýe, o nähili dalaş geresiz. Düşüner ýaly däl sizin edýän işiniz. Bolýa o Türkmenistan içindekilerine kellesi yok. Beyin yok olarda. Siz näme? Siz näme adamların üstünden güljek olasyn ya? O näme diýeniňiz ol indi? Men prezident sayla, meni prezident sayla, düşüner ýaly däl o. Utandyk sizi görüp. Çesni aýtsam. Hakykada Türkmen dili diýmeye dilim baran ýok, aradaşar ýurtda. Siz azrak bu sen pikirleniň ya, bu halkyň ýagdaýyny görüp size halk bolmadyk ýerde nirde saylaw bola diýe. Siz birinji bir ýol açmaň, aladasyny edin siz, ýolun problemasyny edin, özüňiziň bähbediňizi çözmeňden bärde. Ölämi? Size başka näme diýmeli bilem ýok. Ýöne aýtmaýyn da şöýerde. Siz birinji ölçet halky Türkmenistanyň içine girkizmeye çözümni bulun. Ol problemany çözün birinji. O mesele birinji mesele şol. Türkmenistan içine girmek, yollar yapık. O oturan beyinsizler yapıp koydu yolumuzu. Näme üçin yapıp koydu onu özleri bilmese bize bilemiz yok. Ama kanun boyunca onların yapma hakkı yok. O ne edip yapıyormuş ha? Biz onlara pul vermeli, onlar bizden yolumuzu yapmalımış. Nerede kanun ey? Size bir şey başınıza gördünüz var. Ay diyene Türkmen diýmeye ağzının dilin varan yok. O yine indi üstümüzden güleninize. Yeter artık. Kukulli tiyatrınızdan doyduk hemmemize. İndi berde men yüzlenýän vatandaşlar sizden haýyş bara azrak bolsam logikanıza, kelleňiziň pikirine gaty görmeň, beýninizi işledin azrak. Vatansız galamyz boýla boluşumuz bolsa, bizim için hiç kim zat etmeýär bara, bizler hiç kime gerek del berde. Buların gepine diňle otursaň, deleşgäriniň, saýlawçysynyň ýene nämesini. Her kim öz aladasyny özüne etmeli. Çıkın her kaysınız. YouTube'a çıkarsınız, TikTok'a çıkarsınız, ýene nerelere çıkarsınız, her hili bolup. Çıkın, karşılığınızı bildirin. Bilýän hemmeňizem garşy sozat. Bilýän hemmeňizem garşy sozatlara şu garşylığınızı çıkından aýdyňa. Näme oturupsylar indi ağzynızı açyşyp? Düşünä biraz azrak düşüniňe. Azrak öz kadryňyzy özüňiz bilin. Öz aladaňyzy özüňiz tak edip ýürepsiz. Şoňa bir şey düşünin. Azrak bolsam düşünin. Logika bar kelleňizde. Beýniniz bar. Allah beyin beren, akıl beren, şöyle gelip işlep ürepsizler hemmeňiz. Allah biledi özüňiz bilesiz nähili ýagdaý işlerinizi. Öz kadryňyzy bilin ya. Olaryň gepine karap ýüremeň, siz talap edin hemmezade. Sizin hakkınız var hemmeňizdeyem. Şu hakkınızı birce edin. Vatanyň öňünde öz borcuňyzy birce etmeli wagtyňyz geldi de pikir edemem men hemmeňizeyem. Çıkın aydın, korkman hiç kimden. Onlar bizlerden korksun. Açıldı hemmesini görüp size nämeler boldu. Karakana öwürdiler Türkmenistan'ın içine. Bizler yol edecekler o. Şu an düşüneniz yok mu?